Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň şu günkü sanyna. Türkmen halkynyň milli lideriniň we Kyrgyzstanyň prezidentiniň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik. Yaponiýanyň premier ministriniň ýürüýtü geňeşçisi Merkezi Aziýada saparda bolar. Türkmenistan we Monaco medeniýet, sport we haýyr sahawat pudugyny hyzmatdaşlygyny ösdürer. Azerbaýjanyň, Türkiýanyň we Özbegistanyň üç taraply doşugy. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Kyrgyz Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarowyň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Onuň dowamyny iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň bir näçe möhüm meseleleri boýunça pikir alşyldy. Gahrman arkadagymyz Türkmenistan bilen Kyrgyz Respublikasynyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň okuny we ýygyderlik häsiýetini kanagatlanma bilen belläp soňky ýyllarda bu hyzmatdaşlygyň köp ulgamlary we uğurlary öz içine alýanyny aýtdy. Ýurtlarymyz halkara giňişligini ählimumy gün tertibiniň möhüm meseleleri, şol sany dünýä we sewitde howpsuzlyk üçin etmek, durnukly ösüş maksatlaryny ýerine ýetirmek, ekologiýa we suw meselesi ýaly ugurlarda netijeli hyzmatdaşlyk edýärler. Yaponiýanyň premier ministriniň ýürüýtü geňeşçisi Akihisa Nagashima hökümet başlygynyň ýürüýtü wekil hökümini Merkezi Aziýa ýurtlaryna saparda bolar. 11 günlük bu sapar Merkezi Aziýanyň 5 döwletini öz içine alyp, Yaponiýanyň sewit hyzmatdaşlygyna berýän ähmiýetini görkezýär. Yapon mehmanynyň sapary 29 ýanwar 8 fevral aralygynda bolup, ol Gazagystany, Kyrgyzstany, Täjikistany, Türkmenistany we Özbegistany saparda bolar. Yaponiýanyň daşary işleri ministrliginiň medeniýet beýanatyna görä, Akihisa Nagashima saparynyň çeýeklerini ýokary derejede gepleşikler geçirer. Gün tertibiniň esasy wakalaryny iki taraplaryň gatnaşyklary pugtalandyrmak hende öňde boljak Merkezi Aziýa goşmak Yaponiýa dialogunyň sammitiniň çeýeklerinde hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürmek meseleleri eýeler. Şeýle hem halkara we sewit meseleleri boýunça pikir alşylar. Bu diplomatik sapar Yaponiýanyň Merkezi Aziýa ýurtlary bilen hyzmatdaşlygyna möhüm ädim bolup, günüň dogýan ýurdunyň sewitde hyzmatdaşlygy potolandyrmaga berýän ähmiýetini görkezýär. Merkezi Aziýa goşmak Yaponiýa dialogy Yaponiýa bilen Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda köp taraply hyzmatdaşlygyň möhüm platformasy bolup hyzmat edýär. 2025-nji ýylyň 29 ýanwaryna Monaco knyazlygynyň hökümetiniň binasyny Türkmenistanyň Fransadaky elçisi Maksat Şarif bilen Monaco knyazlygynyň daşary işler we hyzmatdaşlyk ministrliginiň diplomatik we konsulluk gatnaşyklary bölüminiň müdiri hanym Marie Catherine Caruso-Ravera bilen doşuk geçirildi. Taraplar iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň köp meselelerini aralyp maslahatlaşdylar. Esasen Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň Monaco knyazlygyna saparynyň ähmiýetini belediler. Galkynyş milli sünnek oýunlar toparynyň Monte Carlo'nyň 47-nji halkara sirk sunugat festiwalyna çykyş etmegi knyazlygyň meden durmuşyny aýratyn bir waka bolanyny belenildi. Söhbetdeşlikde parahatçylyk we sport gaznasynyň çägini, hyzmatdaşlyk meselelerine ýakyn wagtda geçiriljek çäreleri gatnaşmagy we bilelikdäki başlangyçlary aralyp maslahatlaşmagy ünserildi. Bu meseleler boýunça mundan beýlekde gaznanyň jogapkar wekilleri bilen utgaşdyryljakdygyny taýýarlayp, bu doşugyň Türkmen halkynyň milli lideriniň Monaco knyazlygyna amala aşyran sapary wagtyna gazandan ýalaşyklaryň logiki dowamdygyny bellemek gerek. Bu ýerde sport we haýyr sahawat hyzmatdaşlygyny ösdürmek meseleleri gepleşikleriň gün tertibinde esasy ornary eýledi. Türkiýanyň paýtagty Ankara şäherine Azerbaýjanyň, Türkiýanyň we Özbegistanyň daşary işler, sowda, ykdysadyýet we ulug ministrläriniň ikinji üç taraplaryň doşugy geçirildi. Bu doşukda dowlatlariň arasynda hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny hassa ösdürmäge gönükdirilen ýol kartasynyň işlenip düzülmegi babat alalaşyldy. Türkiýanyň daşary işler ministri Hakan Fidanyň, sowda ministri Ömer Bolatyň hemde ulug ministri Abdulkadir Uraly oğlunyň başlyklyk etmegine geçirilen doşugy Azerbaýjanyň daşary işler ministri Ceyhun Bayramow, Iqtisadiyet ministri Mikhail Jabarov, ulug ministri Raşat Nabiyev, şeýle hem Özbegistanyň daşary işler ministri Bagtyar Saýidow, maýy goýumlar senagat we sowda ministri Laziz Kudratow hemde ulug ministri Ilham Maham gatnaşdy. Bu üç taraplaryň doşugyň gün tertibiniň daşary syýasat we sewit hyzmatdaşlygy, iqtisadiýet, sowda we maýy goýumlary, şeýle hem ulug we telekommunikasiýa ulgamynaky hyzmatdaşlygy giňeltmäge gönükdirilen bellendi. Şeýle hem Azerbaýjanyň, Türkiýanyň we Özbegistanyň arasynda maýy goýum tassamalaryny durmuşa geçirme mümkinçilikleri aralyp maslahatlaşyldy. Bu wagtda üç ýurduň işe bir düzümleriniň hem gatnaşmagyna işe birler forum geçirildi.
Ine mehriban müştaqlar ata watan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şuňky sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Gepleşigimizden indik sanyny görüşýänçek hoşda bolun.